Bir ahun ulamalaň birisi aýdýar, öýümde otyrdym diýýär. Bir ýaşuly zenanaň birisi reňk ýüzi üýtgewli, narahat halatda bolup, gapyny kakdy öýe geldi. Düşewer, gelewer diýdim. Ahun jan diýdi. Bir dem sal maňa, bir okyda ber, bir gürrüň ber, ýüregim ýarylyp barýar diýdi. Oý jan ejeke näme boldy saňa? Ne kynçylyk gördüň, näme boldy? Ahun jan özüň bilýändirsiň, ýaşlykda adamymdan galan adam men. Bir çaga beren adamym dünýeden ötüp, dünýeden ötdi. Dul hatun bolup galdym. Bir ýekeje çagam, men satylsam, ýene bir izdiwaç etsem, bu çagam näme bolar diýip, şu çagam gerekli izdiwaç etmedim haýsada. Şuň üstünde bolaýyn, şuny gözläýin, atasyz-a boldy, enesiz bolmasyn diýip-de, özüm iýmän iýdirdim, özüm içmän içirdim, özüm geýmän şu balaja, ýekeje balama geýdirdim ahunjan. Muny ulaltdym. Söýen gyzyny alyberdim. Toý tutjak diýdi. Gapyba-gapy aýlanyp kömek isledim. Oglum ulaldy, indi toýuny tutjak diýip. Gyzyl-kümüşimi goýman satdym ahunjan. Ýekeje balamy öýerdim. Toý tutdum. Emma toý edenden soňram öňki ogul bolmady. Hemişe bir saçakda iýip-içerdim. Hemişe bir öýde ýatardym. Indi iýip-içgisi-de menden jyda boldy. Menden habar-da almady. Onda-da guwanyp ýörerdim daşyndan, Aý, öz zenanasy bilen gülüp ýaşasa bolýa-da diýip. Gün edäni ertir bilen ol çörekhanaň nanwaýynyň şuluk wagtlaryny Ertir bilen giderdim çörege, gyzgynja çörek getirip gapysynda goýardym. Işe gitmäkä oglum gyzgyn çörek bilen subhanasyny etsin. Emma Ahunjan oglum günbe-gün menden daşalmana durdy, menden sowymana durdy. Ahyrky şu günläni ertir bilen çörege gitmäne pul tapmadym. Gapysyny kakdym. Aý ogul, bir az pul ber men çörek getirjek, çörek getirmäne pulum ýok diýip gapysyna bardym. Oglum gahar-zäher bilen gapyny açdy. Aý nätdirip ertir bilen halky turzup ýaň, gedaý ýetip diýdi. Beýdip ýöreňden satylmaly ahyryn diýdi. Äre gitmeli ahyryn diýdi. Ah, onsoň ýüregim dargap barýar. Ýüregim agzymdan çykyp barýar. Men şuňa bir betdoga edamaýyn. Men bir gargyş edamaýyn. Eger men şu mahal gargasam ýer ýuwdar. Eger men şuňa bir zat diýýäsem şu mahal ýer ýuwdar şum. Emma Ahunjan men islemeýän. Ýekeje balam iştibah etdi, ýalňyş etdi. Sen maňa bir doga ber, maňa bir dem sal. Men betdoga etmäýin ogluma diýip geldim. Eý musulman, eneň hur bil, ataň ferişde. Eneň hur bil, ataň ferişde. Rowaç bolar doga kylsa her işde. Ahyretde barmak kyndyr behişde. Ene-ataň gadryn bilmeýän bolsaň. Ataň gargyşy galdyrmaz başyň. Ataň gargyşy galdyrmaz başyň. Eneň gargyşy syndyrar ýaşyň. Maslyk bolup galar tobasyz läşiň. Maslyk bolup galar tobasyz läşiň, Ene-ataň gadryn bilmeýän bolsaň, Dogaň kabul bolup Hudaý halamaz, Pygamberem ummatym diýip dilemez, Dilleriň behişdiň balyn ýalamaz, Ene-ataň gadryn bilmeýän bolsaň. Adamy wagtyň beýle ötürme. Adamy wagtyň beýle ötürme. Şol ikisin gam laýyna batyrma. Ölen güni aglan bolup oturma. Dirilikde gadryn bilmeýän bolsaň.